İstanbul Türkmen aktivistleri vatanına deportasiya etmekten yüz öwürdi. 15-nji ýylyna İstanbul'un kaziýeti 34 ýaşly türkmen raýaty Bayram Allalyýowy deportasiya etmek kararyny ýatyrdy. Aktivist ýaşamak üçin ygtyýarnamasyny täzelemegine çagyrylan İstanbul'daky Türk Migrasiýa Gullugynyň ofisleriniň birine 2021-nji ýylyň 22-nji oktýabryna tutsak edildi. Şol ýerde Türkmenistanyň Interpol üssü bilen ony gözlenýändigi belli boldy. Allalýew Beyazıt polisiýa merkezine, soňra Pendik deportasiýa merkezine ekdildi. Şol bir wagtyň özünde hökümete değişli bolmadyk 33 halkara gurumanyň topary Türkiýedaky türkmen migrantlarynyň ýagdaýynyň yaramazlaşmagyna, esasanam türkmen häkimetleriniň hereketleri barada tanqid edýänlere çynlaky alada bildirdi. İnsan hukuklaryny goraýjy aktivistler Türkiýany aktivistleriň Türkmenistana zor bilen uğradylmagyň öňüni almaga, aklawjylara ygtyýar bermäge we Türkiýede kanuny status almak üçin prosedurany dowam etdirmäge çağırdı. 2021-nji ýylyň noýabr aýynda Allalyýew boşadyldy. Ýöne deportasiýa meselesine garamak tertibi dowam etdi. Ýurduny häkimetler Allalyýewy kezaplykda aýyplaýardylar. 2021-nji ýylyň 20-nji noýabryna ir saat 4:00 Bayram ýolda ýol helakçylygyna duçar boldy. Ýol helakçylygynyň günäkary wakanyň bolan ýerinden gaçdy. Polisiýada onuň maglumatlary bar. Allalyýew agyr yaralanyp keselhana ýerleşdirildi we bir näçe aýlap bejer galdy. Bayram Allalyýew dissident online söhbetdeşliklere işçen gatnaşdy. Şol söhbetdeşlikde türkmen rejiminiň daşary ýurtlardaky konsullyk hyzmatlaryna pasportlary täzelemekden we alış-çalış etmekden, söz azatlygyny, hereket azatlygyny çäklendirmekden, COVID-19 hadisasynyň bardygyny resmiler boyun almak islemezligi üçin we şoňa meňzeş meseleler tanqid edildi. Şeýle hem Allalyýew İstanbuldaky Oğuz Medeniýet, Hyzmatdaşlyk we Bilim Jemgyýetiniň işine gatnaşdy. Aktivistiň ady Aşgabatyň haýyşy boýunça Türk polisiýasy tarapyndan gözlenýän 25 türkmen aktivistiniň sanawyna peýda boldy. Türkmenistanyň İstanbuldaky baş konsuly Murat Seyitmamedowyň Türk häkimetlerine iýeren başga bir resmi namasyna 13 aktivistiň arasynda 12-nji belgi bilen Allalyýewyň pasport maglumatlary görkezilen. Türkmenistanyň paragatçylykly hökümet tanqidçileriniň we dissidentleriň başgala azalaryna azar bermegiň we gorkuzmagyň Türkmenistanda giňden ýaýran ony göz öňünde tutup Human Rights Watch press release'de şeýle diýär. Halkara hukuky islenlik adamy izarlanyp bilinjek öz ýurduny iýermegi gadagan edýär diýdi. Maglumatlarymyza görä şu ýylyň ýazyna Allalyýew bozgun statusyny almak üçin Türk häkimetlerine ýüz tutupdyr. Bu bolsa özüne we başgalasyna watanyna zor bilen gaýdyp barmazlygy kepillendirip biler. Türkmen Helsinki Fondu